alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda hemmäniň döwletli ojagyna bir şatlykly günler, toýly günler, bayramly günler dowam edýär. Ine buňa biziň gadyrdan dostumyz Türkeşan, ýagny il arasynda Türkeş foto ady bilen tanalan hemmeleriň göwünden Turyan oglan göwüne yarap bilýän ýigitlerimiziň biri Türkeşanyň bugün mehriban käbesi ejesiniň doglan güni bizem ýigitler bilen dostlar bilen bilelikde ýürüte öz gruppamyz bilen bilelikde Nejehun Production bar. Ýürüte Türkeşanyň mehriban käbesini ejesini doglan bilen gutlamak üçin barýas. Şol ajaýyp pursatlary näme diýär Nejehun Production YouTube kanalymyzda elbetde tamaşaçylara hödürleýär. Janyňyz sag bolsun, hemmäniň gapsynda toýly günler, şatlykly günler köp bolsun. Ýigitler ýöredik onda. Ine de gelmeli yere geldik. Türkişlen oy, eziyo edenden dostumuz. Türkişle mine tayar olayıp duran eken. Salamu aleykum. Gelinize salamu aleykum. Doglanın kutlu olsun. Zok yaşa. Ne yürüytü. İlk bilene öz adımızdan, toparımızın adından kutluyuz. Ayretinem ine çağaların adından. Türkiş dostumuzun adından. Türkeş fotoğan adından mehriban oğlum. Portre soğut. Nesip etsin? Hani şarpalayın onunla? Ne bileyim kıyıpların adından? Oğudan Gülçemen. Süyücülük tortam. Yürüyte durmuşsunuz. Süyücü olsun bundan meylağım. Sağa çıklama uzak yaşasın. Amin. Görcekleri kovuluk olsun o. Gelin toylarına da oturmak neydi yesin bize de. Kıyı çıkarmak, gelin almak. Analekinçi. Yani yıldızımızın yaşı uzun bolgoy. Allah'tan şıpala çağırımızın önüne gül oynap. Azık çoluk yuğuluk görüp. Gezmek daim nesip et gay. Size de daim uzak yaş ver gay. Ama sağ olun Allah elkan tilak geleninize. Ecemcan käbäm ýaşyňy den bolsun Allahjan bagtymyda hemişe görjän gowluk bolsun. Janyň sag bolsun. Kakam bilen aramyzda janyň sag bolsun. Bizim bagtymyda. Uzak ýaşa. Ece uzak ýaşa. Görjän gowluk bolsun. Bagtymyda janyň sag bolsun elmydam. Dadam jan bilen gül oýnap ýaşaň. Ýigitler sag bolun. Alkava ecem. Yaşım demodun alacan. Uzak yaşa. Görjän gowluk bolsun. Kowlamatam sen janyň sag bolsun alacan. Görjän gowluk bolsun. Biziň bagtymyzda gonyp ýaşa. Ece yaşyny demokmy görjän gowluk bolsun biziň bagtymyzda gonyp ýaşa. Ece yaşyny demokmy uzak ýaşa. Gelece yaşyny demokmy Allahjan göregliň ýaşyny bersin. Taýdan aramyzda gül oýnap oturgaýsyň. Nowadan pursatlarda ýürüte Türkişiň haýsty boýunça mehriban dostumyz, kardeşimiz, Aydym Şydymyz Wefa Pirjanow. Mehriban käbeleri wasp edýän owadan Aydym bilen dowam edýär ýürüte Türkistan haýsty bilen Wefa Pirjanow. Türkeşan ejen ýaşy bolsun. Käbemecim kovlamatam yalvarmahan meni. Yaşlık ettim köp ağlattım dinlemezdi. Giş düşündüm budurmuşum görüp görgümi. İnni çektirmen acını öňleri ýaş boldum. Zanecem ýaş boldum. Öwütlüňden naş boldum. Gara bolluk geçti gitti.
bir maskala baş boldum hey canecim yaş boldum öğütlüğünden naş boldum hey qara bolup geçti gitti bir maskala baş boldum hey yanımdaki oğlanları dostlarım sayın ödve yaşadım durmuştu asmana gayet geçip gitti şahmetli yıkıldım tayın son tanıdım dostlarımı öňleri yaş boldum canecim yaş boldum öğütlüğünden naş boldum qara bolup geçti gitti bir maskala baş boldum hey canecim yaş boldum öğütlüğünden naş boldum qara bolup geçti gitti bir maskala baş boldum hey qaydyp berdi Kadir Allah dolunmyda gecem kakım maşgalama başı yerdide gelecek kalın gülümdü hılmatım size inni çektir men acili öňler yaş boldum canecim yaş boldum öğütlüğünden daş boldum qara bolup geçti gitti bir maskala baş boldum hey canecim yaş boldum öğütlüğünden daş boldum qara bolup geçti gitti bir maskala baş boldum hey düşüp hep tayda ya olmasa toyda yatlayasa durumuz olanlık burayda olmalı olukta kalmalı dolukta doğana kala daslaşmalı munna düşüp hep tayda ya olmasa toyda yatlayasa durumuz olanlık burayda olmalı olukta kalmalı dolukta doğana kala daslaşmalı munna doğanlarım var men doğanlarım var